السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de dininiz, dünyanız, ahiretiniz abat bolsun. Üçüncü paran ahirki seffelerine Al-İmran mübarek surada Kur'an-ı Kerim'de Euzu billahi mineşşeytanirracim ve iz ahazallahu mîthâkan nebiyyîne lemâ âteytukum min kitâbin ve hikmeh thumme câekum rasûlun musaddikun limâ ma'akum letu'minunne bihi ve letensurunneh. Manası şey, Allah Teala vaade allı peygamberlerden, Hazreti Adam'dan ta hateme çeli, tamam peygamberlerden ahd allı. Mübarek 81. Al-İmran suresinin 81. ayası. Öňüňizde var tercümeli Kur'an-ı Kerim'den okap göramaly. Tamam peygamberlerden ahdallı. Siz peygamberlere Allah peygamberlik berdi, ilim berdi. Eger şu peygamberliğinizin içinde Muhammed peygamber aleyhissalatu vesselam de gelse, siz hemmeniz boynalyağınız mı şuna iman getirersip? Tamam peygamberler aydiptir, biz şun idine düşersip. Mesela Musa peygambere de aydıgılla. Ey Musa peygamber, sen bir peygamber adam. Allah sana peygamberlik berdi. İnni Muhammed peygamber hamana sen zamanında gelaysa Allah şun peygamber etip iyi verse, sen şuna iman getirmek vazifen, sen şun ümmeti hesap bolmalı ha. Havva bolya boynallım ya Allah deyiptirler. Ve iz ahazallahu mîthâkan nebiyyin. Her peygamberden Allah ahd alttırdı. Ene bilah bir vurrun molla. Hazreti Adam'dan ta ahir peygamber etçili. Her peygamberden ahd alınıptır. Hatta Hazreti Adam'a daydılıptır da. Sen evlatlığından biri Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam şimahal gelse idine düşeriniptir. Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın şarafeti abi. Şundan çürüyüm ayetler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam alem cihanın peygamberi deyip Hazreti Adam'dan ta kıyamata çeli deyip.
ikilenji wurrun. Şu wurrun näme diýip agzap berenim öwrak süýşsek belli bolar. Yine Kur'an-ı Kerim'de deslapkı paran arasından ortasından geçende وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا إِنَّ يَهُودْ اِقْتَتَلُوا ودعوا عند ذلك اللهم إنا نسألك بحق النبي الأمي الذي وعدتنا بإخراجه في آخر الزمان إلا نصرتنا عليهم وكذلك كانوا يصنعون يدعون الله عز وجل فينصرون على أعدائهم كذا في تفسير ابن كثير وغيره. Şimdi mübarek ayetin bir manası şu. Yahudlar önkü ümmet peygamberimiz dünya gelmeke. Bir kavminin jeňe dellerini doga etýänmişdikle savaş meydanına girecek bolarlaryna. Hudaýa ahir zamanyny bir peýgamber sen iyi berjek. Ahirki peýgamberi iyi berjek. Şoň hormatyny bize kömek ber ya Allah diýip doga etýänmişdikler. Ine şu wurrunda Kur'an-ı Kerim'de var. Ine bir de önkü ümmet peygamberi agzayanmışdyk. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Inne mundan açygyrak inni peygamberimizin sözüne geleyli. Qultu ya Resulallah mata kunta nabiyyan? Qala sallallahu aleyhi ve sellem ve Adamu beyne'r ruhi vel jasad. Sahabalan mir peygamberimizden sorapdyr ya Resulallah sen haçan peygamber boldun diýip. Sahabalan mir Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan sorapdyr sen haçan peygamber boldun diýip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam jogap beripdir ve Adamu beyne'r ruhi vel jasad. Atamyz Hazreti Adam palçykda Qurip yatidi häzir can merilmäpdi men peýgamberdigim asmanyny gurrun bolupdy diýipdir. Ine açygyrak diýenim şu bir. Sen haçan peýgamber boldun diýip soran sahabalan biri Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr we Adamu beyne'r ruhi vel jasad. Hadisun sahih. Hazreti Adam'a can merilmäpdi, ýöne süýnüp ýatidi diýipdir. Palçığı uğrayıp. Geçen hefteki gurrunda, geçen hefte yirek yetipdi gurrunumuz. Hazreti Adam'ı Allah Zülcelal surat berip yatırıptı. Ve Hazreti Adam canin mani 40 yıl ya 40 gün süynüp, uğrayıp, küyde yanak, bişmedik küyde yal olup, hazır yatıydı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan soralıptır, sen haçan peygamberlik berilin deyip, şonna ey cemaat şunnaydın şi okuyan mübarek hadisimi tamam firqahayı İslami, tamam Müslümanlar, tamam ulamaların kabul etýän zada. Bir adam şunu yok bu jerek hadis däbi diýse, onda sawady da ýokdur, ilmi da ýokdur, şahat akıllı ýok bolsun. Bir tamam firqahayı İslamiň kabul etýän zada. Adam atamyz janin mäpdi palçyk guryp ýatydy men peýgamberdim diýipdir. Inni soragy ile yani nämeşi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yani 5 ýyllap ýaşaýyşyny aýtdyk. 1400 ýyl mundan ozal bolupdyr. Manasyny aýdyp berin. Qala al-allama ibn Kesir ve amma fil mala'il a'la faqad kana amruhu aleyhissalatu vesselam مشهورا مذكورا معلوما من قبل خلق آدم على نبينا عليه الصلاة والسلام كذا في البداية والنهاية. Yani Hazreti Adam yaradılmaka fereştelerin arasında yerwen yaradılıptır, fereştelerin arasında gurrun bolýanmışdyk. Bir Muhammed diýip aleyhissalatu vesselam Allah'ın bir söyün bendesi bar diýip gurrun bolýanmışdyk ki inni yaradyljak, peýgamber boljak özü diýip. Başga peýgamberler agdalmaýanmış. Bir takdirde we
takdirde yazıkmıştık da, takdirde hemme peygamberli var. Takdirde sen men ne var? Sen men gurrunumuzda var. Takdirde hemme peygamberli kadanın içinde barahim. Yok, asmallarda gurrun bolyanmıştık. Hazreti Adam halk bolmaka. Bir neçe ulamalar aytyanlar, rivayetlerde bar dip, Hazreti Adam halk bolmaka arşın sütüllerini cennetin içine, cennetin kafsına la ilahe illallah Muhammed Resulullah yazık dip. Ahirki mübarek hadis Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözünü şıvarada aydeyn, o ham geçen hefteki gurrundan ki şeytan Hazreti Adam'ı def maskaret yanmıştık, on dersin aydarın inşallah. قال صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث رواه البغوي كذا في البداية والنهاية لابن كثير. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aydıptır. Peygamberlerin içinde en evvelin yaradılan menniptir. Peygamberlerin yaradılanı evvel menniye yeni yankı vurrun da. Yaradılmağı gurrun edilen evvelin peygamber menniydi. Yaradılmağı ağzalan evvelin peygamber menni. Şimen aytyan manam bir sade manayı ki ulu millet düşünecek. Mün çuңyrak manası, güýçlürak manası, aňyrdakrak manası bir wagt bir alim adam aýtsa, mün başga bir manası bar ahim diýse, o dogurdur aýtýan kefi. Gowkulak asyp görseň şerigat tora aýdyp berse. Şu aýdýan gurrunun bir umumluk ulu millet düşünür, ýani Nebi Ekrem aleyhissalatuň manasy aýdan sözüniň ki bu aýdylýan mana ýalňyş däl, iştibah däl. Galat ve hata değiller. İne sade manası şi. Kuntu evvelen nebiyyine fil halqi. Peygamberlerin içinde yaradılmasını evvel ağzalan peygamber menniptir. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hazreti Adam halk bolmaka gurrun bolyanmışlıkta asmallarda. Bir Muhammed atli, bir Allah'ın bendesi, Huday Taala'nın dostu, bir büyük insan, büyük bir mahluk bar dip. En ağzalan evvel menniptir ve ahiruhum fil ba's. Emma peygamberlik edip iýerilenne en peygamberliň soňky etip Allah meni iýerdi dipdir. Hatamun nebiyyin, a'zamul beriyye, ekramul beriyye, hayrul beriyye, tacul enbiya, seyyidul murselin Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Bu gurrun aydanım geçen hefteki gurrun şunnadı ki Hazreti Adam palçıktan yaradılıp suğu koyulup palçıktan Türkmençe düşündürecek bolup aytyan lokurmanen talattan geçip arassa suğun lokurmanen daha o hafa suğun bizim görýärlemiz hafa suğun lokuru yok arassa suğun lokurmanen tilinin hama diye Araplarına hama immesnun lokurmanen tilinin geçip suğu qurip suyunup yatıydı. O Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın da bir aydan sözü var. Men peygamberdim şu ýagdaýda qada dip ýöne din amanat, din wezifesi aýdylman galmasyn dip Hudaý berdiginden açyklap hyzmatyňyza ýetirdigim boldy. Geleýin geçen hefteki gurrun dersiniň içine. Geçen hefteki gurrun ýerweň yaradylşyndan agzapdyk we bireme tagriben bir geňrek we agyrrak zehillere düşdi. Oham bir hefte inşallah yankı gurrun izinden bir kıskaca almalı ders aýdyp, mana ders, zindegide gerek ders, oğulgide düşündürmeli ders, keplep durana gerek gurrun, eştip durallara gerek gurrun, iki ayaklı insan, kafir musulmana terbiyet berýän bir dersi hyzmatyňyza ýetirer inşallah. Geçen heftede gurrun nämedi? Hazreti Adam süýünüp ýaty, İblis adı Azazil. Yerin yüzünü ve deslakı göğünde İblis şeytan padişahlık ediyenmiş. O muğu qova adam, qov mahlukmuş. Cin şu muğu qovmuş. Emma
pälinde bir bidireklik barmış da. Hazreti Adam'ı görüptir, süýnüp ýaty, gelip ayağı bilen defipdir. Bu näme diýip ýaradylypdyr diýipdir. Bärde şumal aýdylmaýarmy? Maskara diýil şey hali. Maskara diýen ýaly dip, şondan ferişteliň arasyna bartdy ölkepleýärmiş. Özü görenni, Hazreti Adam görenni aldyrap, titrep, öz gorkýarlygyny, aldyrarlygyny belletmejek bolup da bidiregrek keplerde aýdýanmış da. İblis şeytanın edeni işi. Ey cemaatler, insan yanlışıp bir iş etdiye, adam yanlışıp bir iş etdiye, ey can Huday men yanlışadım diye böbürürün, emme bir günah iş etdiye päli yütkeptir. Niyeti harap bolupdur. İçinin fikri harap indi. Näme dip eline bir zat düşüpdir. Ya pul, ya makam, ya post, ya bir iş, inni niyeti ütkepdir. İkisinin farkı kanna. Niyeti ütken adamın Hudaýyň gafsyna girmegi gyndyr. Emme ýalňyşan adam Hudaýa men ýalňyşdym, estağfirullah diýdi, gafa açyldy ona. Yok, ýalňyşman nämeýli? Bilgişilje günah etmän aýdylyň. Bilip durup bilgişilje bir günah diye. Günah düýünni bilýär. Hay keyfini günah diye bilgişilje ha. Ohum soňrak azan eşdiye, ýaşyjyry mübarek wagt eşdiye, Allah Zülcelal'ın mübarek kelamını eşdiye. Ey Hudaýjan, men näetdiripdirin, men bilgişilje günah etipdirin, estağfirullah diye maňa gafa açylýardy. Näme diýip bilgişilje günah etsedi, päli dogrudy ha. Ýöne bir nefsini hay diýip bilmedi. Ýöne nefsini hay diýip bilmedi. Päli dogrudy. Tekebbürligi ýokdy. Niyeti harap bolmandy. Şerigaty Allah'a ıtiraz edeyin. Näme bolmaýar ki diýenip niyetinde ýok. Burnu yellenenak. Ýöne fakat nefsini hay diýip başarmady. Bir de Hudaýyň gowbendeleriniň biri. Bilgişilje günah estedi. Ýygynden näme? Ay Hudaýjan bir wagt nasihat eşdiýär. Bir zat sebep bolýar der öwürlýär da. Ya öýüne gelýär, ärini görýär, hele ýoglaň şoğun görýär. Ey estağfirullah can Hudaý men bile dur günah etdirin diye. Öýde satsagyny görýär. Öýde taqçada Qur'an-ı Kerim'i görýär. Hulasa ey ýalňyşypdyrin diye. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir adamı görüpdir da doğa etip duranmıştık. Hudaýa men ýalňyşallamy geçewer can Hudaý diýip Hazreti Ömer dur diýipdir. Ýalňyşalygy Hudaý odal geçigili sen ýalňyşlagy bilgişilje etýän günälerini Allah'dan dile diýipdir. Rabbena la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ýalňyşlamyzy odal Hudaý bizden geçecek diýipdir. Onu Mi'raç gece Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Allah'dan diledi diýipdir. Ýalňyşalygy Hudaý tutjak tällipdir. Hudaýa men ýalňyşalamy men bagşla diýip duranmışdyk da. Hudaýa bilgişilje etýän günälim bagşla diýip aýtdypdyr. Bu gowa adam be. Näme diýip men niyeti ütgen ap. Päli bidirekde. Yüreğini müýmejek aýlanmandyr. Inni ýanky şeytany welden näme diýip Hazreti Adamyň aýagyna qakyp maskara etjek bolýar. Päli bidirek diýenim şaha bir adamy kiçiltjek bolýar. Bir mahlugy kiçildip ulumsyrajak bolýar. Men niýjek bolýar. Fakat men niýjek bolýar. O Hudaýyň da ýigrenýän zady bir adam bir mahluk men niýse. Ey cemaat, Allah Taala'nın iň ýigrenýän, halamaýan, gowurmaýan zady mellikde. Näme diýip päli bidirek da. Näme diýip bir tofar adam odol ýaşap berişinde doga edipdi, ağlapdy, ýalwarypdy, Allah'dan ya iş dileýär, ya mal dileýär, ya izdivaç dileýär, Kur'an okuýar, zikrini edýär, mübarek jeleselere de gelýär. Mal eline gelenden soň, ya iş oňundan soň din bernamyda asyl görünmeýär, päli ütgüt diýerler oňa.
Hudaý hemmämizi pälimiz harap bolmadan saklasın. Onu päli ütküdi, niyeti harap bollaň. Ol Hudaýa allajak bolýar. Allah Azze ve Celle allap bolma rahim. Hudaýa allap boljakmy? Adam yanlış. Inni meselenne yankı iblis, şeytan Hazreti Adam'ın ayağına gelip kakam bolsa ve hemen birini kıçıldaptırın Hudaýjan men bağışla verey diýse bir dogry boljak da adam yanlış ýa da şaýatda dost bolup otykaňyz birini gülüşdiňiz. Ohum Hudaýjan niýetimde maskara etmek ýok, gülüşadyk. Hudaýjan men bağışla diýänsiň. Musulmançylyk da şo. Şayette tarafa aýtýan mollaň bar. Ey dost sen maskara et gülümdäka, bize gülküýmiz tutdy şoňa gülädik. Qyyn murama ha diýip, ýoksa gülüşdiňiz dem ha. Şu aýdýan zatlaň, şu gorkýan zatlaň musulmançylyk daşy. Allah'ın söýdüğü da şo. Ýürekdäki imanyň isteýän zaty şo. Päli dogry da ýöne gülküs tutupdyr da. Hamana mysal aýdýan jowan dostlar, gelin gyz erkekler düşüner ýaly dwaýdywatinna. Ya bir adam günah ediyor. Yanlış ya. On tövbe ediyor. Estağfurullah canım Hudaý men bilip durup bilişilce günah ediyor. Yanlış ya. Tövbe ediyor. Erti bir gün bazara giriyor yine günah ediyor. Yine akşam yine narahatta. Yine de tövbe ediyor. Yine vaaz nasihat ve ulemalardan eşdiyor. Günah 70 qaytar da tövbaga jaý bar diýip. Yine can Hudaý men bağışla diye. Hudaýyň dostu da şo. Emme bir we günah diýe da näme şkaly başyň meger bir de günahmy diýe. Nätdiňiz meni maskaradan çykardyňyz zaman diýe. Öz edýän işin dogry kökezjek bolýar. Bu päli harapda. Muňa diýäler azypdyr diýäler. Ýok, azaşypdyr diýäler. Bir ýoluny ütkötüpdir. Allah'ın gafsyndan beýläsin we zawati. Hudaý şin buyurupdyrmy, buyurmandyrmy, şeriatda bamy ýokmy diýip soramalla. Yo öz hawasy bilen gitjek bolýar. Ondan çyrim Imam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın zamanında ulamalardan sorapdyrlar. Anis seyyi'ati allati la tenfa'u ma'aha hasanatun. Kur'an-ı Kerim'de vardır. Yalňyşyp günah etseň basym izinden bir soga wişetdi. Şo soga wiş günah işi ýuýar da. Ohum Imam Azamyň zamanynda sorapdyrlar. Bir günah barmy? Şo günäň izinden soga wiş edeniň peýdasy ýok bolsun. Ey cemaat mana görüňler ha. Bir günah barmy? İzinden soga wişedenin haýry ýok. Bir günah barmy? İzinden soga wişedenin haýry ýok. Din ulemalary ba diýipdirler. Haýsy günah? Tekebbürlik diýipdirler. Millik diýipdirler. Burny ýelli adam izinden soga wişedasyň. Soga betip duqady niýet harap daşoň diýipdirler. Nämen soga betdim? Hudaý men günahym geçmese bolmarahym diýip ojra keplejek bolýar da. Soga wişet duqada päli harap daşoň. O günah işet duqa päli haraplyga dursun. İzinden bir gowy işedenni de algysy var ýanykda. Bir günah zat barmy ki şoňa soga paýr etmesin diýipdirler? Ba diýipdirler, tekebbürlik diýipdirler. Ey cemaatlar, millik da millik. Millik diýdigi özünden başga kişi kiçi tutmak. Dünýäge millik. Awadalyga millik. Magamy millik. Ilma millik. Ilm, ulumy dini näýdiýän ha, alim, çoňyr alim adam. Millik etdi Allah'ın gafsyndan gaçdy. Qarilyga millik. Tecwide men hewri öktüdürün, mençe hiç kim ýokdur. Ul millikdir. Allah'dan kendilemeler millige giramaýyn diýip. Allah'dan kendilemeler millige aýdýana keplep duran we eşitip duran. Tep tekir depbeden hemmemizi dengerek görürüň da. Belki hemme mahluk deň da. Millige giramar ýany. Türkmen aýdýa halk buğday men saman diye. Musulmançylyk da şo. Halk buğday men saman, halk gawy men yaman diye. Pirin aýdýan kefi şo. Allah'ın dostunyň aýdýan kefi da şo. Hişşedip de birini kiçeltjek bolly kiçelli. Hişşedip de birini kiçeltjek bolly özi kiçelli da.
Mene halama gonnip onu kiçiltjek bolýa özü kiçildi da. O halamany bilen meger yer yaryljakmy? Meger halamany bilen asman gapyşjakmy? Men halama gonniýada, halamadı da. Meger ol halamany bilen gapyşjak zat bar. Ey istat, kıl gymyllamya. Tekebbürlük etip şo kebayt ýa-da. Allah onu söýmeýär. Allah Zülcelal onu istemeýär. Terbiyet mana görüňlerdir cemaatlar. Din İslam görüňiniň maňzynyň görüňleri aýdylyp durulan görüňler. Inni ýanky görüň nämedi? Ama magzamyň zamanyna sorapdyrlar. Bir günah iş barmy? Ýüzünden sogap işetseň de haýır etme. Tekebbürlük diýipdir da. Öz adamsyna tekebbürlük edýär. Şu öz kefi bilen bar ýerde. Şu bir wagtda kefim inni daha diýdirmejek bolup, ya heleyniň oglunyň şoňunyň beraberine. Ya bir tofar pakirlama ogul gyzyna tekebbürlük etip kespämidam. Ya mescidin cemaatinin içinde. Fakat şol pakir öz kefim ýürüýmeliýek bolýar. Allah söýmez onu. Her ýagdaýda bolsun ýaňsanak geçdik da. Qarylykda, ahunçylykda, pirliň halafatçylygyna, bazarda, malla, riýasatda her ýagdaýda bolasyn, mellik etdi bolmatda. Ýanky türkmeniň aýdýan gürrüňi da. Halk buğday men saman, halk gawy men ýaman da. Ol bir mana dinlen özüň zelil etmek däl ha. Özüň zelil etmek däl, bir tekebbürlük etmesizlik. Allah'ın gapsyna gi, onu etdi gaýtam ulal ya rahim ol. Emme bir adam tekebbürlük edip mellik etdi, şayet daşyndan gowy işleri etsin. Ah Mahtumul İşan näme diýär? Allah'ın dostu Mahtumul İşan näme diýär? Sofuluk asbabı hoştur. Git içiňni saf edip, bolsa möýmejik içim bu eski şaly neylerim. Sofuluk asbabı hoştur. Git içiňni saf edip, Allah'ını zikret, ýüregiň sapla dipdir. Melligi aýyr dipdir. Bolsa möýmejik içim bu eski şaly neylerim. Wagty ki men ýüregimiň döwregine ýylan ýymyrtgalajak bolsa geýimsellem neylesin meni. Bolsa möýmejik içim bu eski şaly neylerim. Wagty ki ýüregiň döwregine möý keleplijek bolsa, wagty ki ýüreginiň döwregine ajdar ýymyrtgalajak bolsa, wagty ki ýüreginiň döwregine ýylan dolanyp duran bolsa, millikden dolu, tekebbürlükden dolu bolsa, daşynyň owadyllygy neylesin dipdir. Altyn menen ýazyp goýmalymyn öýde. Men özümden çürüm ýazyp goýmaly, käde ders bolar ýaly. Saflyk asbabı hoştur. Git içiňni saf edip, bolsa möýmejik içim bu eski şaly neylerim. Köne ýyrtyk egin maşgaýyp men derwiş diýdirenim peýdasy ýok edipdir. Ýüregiň döwregine ajdar gezjek bolsa, möýmejik boljak bolsa, tamam mellik boljak bolsa, Allah'ın gapsyna ýol almaýak gibi. Hiç de tüşüp bilmer. Hiç de. Bir gadam ewe tüşüp bilmer. Burnu yella. Jay ýok, Hudaýyň rahmaty bursa ona girer ýaly. Bir misal aýdyp bereýin. Oglan wagtyna, çağı wagtyna peýgamberlik berilen adamdan. Hazreti Yahya ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Burun on gurrüňi inşallah Kur'an-ı Kerim'de öwümizden geler ve Allah köklüdüğünden açıklap aýdar. Ýöne şu mahala bir gerek bir gurrüň bardy. Hukiya annal khabis iblis al-la'in tebedda li Yahya ibn Zakariya ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Yahya peýgamber bir başlaň bir fahişe bir zinaň içinde ululan bir zinanaň kefi bilen kellesi kesilip boğazından boyur kan dökülen peýgamber Hazreti Yahya ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Yahya peýgamber bir heleýin kefi sebepli kellesi kesilýärdi. Muň gurrüňini Allah kökler bir gün açyklap aýdar inşallah.
Bir gün iblisi örttür. Şeytanı. İblis şeytan aydiptir. İnni uridu en ansahaka. Ey Yahya diptir. Ey yaş oğlan sana nasihat aydayn diptir. Hazreti Yahya aydiptir. Kezebte diptir. Ente la tensahuni velakin akhbirni an bani Adem. Ey Allah'ın düşmanı, yalan sözlüdün, yalan ayttın diptir. Sen nasihatın olmaz diptir. Yöne aytacak bolsaň şu Adam oglanlarından aydaga diptir. Tecrübenden diptir. Sen näme nasihat aytsaň da bidirek da aytarsyň diptir. Yöne şu Adam oglanlardan gurrunmera diptir. Onna şu Adamly üç tüysli diptir. Bila ma'sumun fahum mislaka la naqdiru minhum ala şey. Adamlaň bir bölege peygamberler diptir. Olara biz hiç de aytip başaramazak diptir. Her jere çörüňeşýäs olar alyp çykýar diptir. Yahya peygamber aýdypdyr. Meni bir azdyryp bilen wagtyň boldymy diptir. Azdyryp bilmedim ýöne bir gün sogapdan alyp galdym sen diptir. Günah ettirip başarym ýaly da peygamberlere. Näme boldy diptir? Onu bir gün akşam nahar şam diýäsdi. Akşam qaza nahar ýeňde şonu süýjü kökezdim şonu kärräk iýdiň we hemişe okuyan namazyny okuyup bilmeýän ýatyp galyň diýipdir. Şonu bäh Yahyany ýatyrdym begiýje ibadatdan alqalym diýip şo bir senden bir şunu alyp bildim diýipdir. Bilabil. İkilenji adamlar üç tüyslilikde. Evvelkisi peygamberler boldy. فهم في أيدينا بمنزلة الكرة في أيدي صبيانكم نتلقفهم كيف شئنا قد كفونا أنفسهم. Yeni bir tüysli adamlar var. Olar bire hiç zahmeti yok diptir. Oğlançıklar top oynaşýar, olar halancıradan ýasdipdir. Olara şeytan gerek değil diptir. Öldür şeytan boluglu diptir. Aynı top ýaly içi ýelli adamlar, burnu ýelli adamlar ya pulunma ya ya yankı atlanma dip. Fakat mennik kesipler diptir. Olur halan kefini ayttırt diptir. Halan adını ayttir diptir. Hiç kime de rahmet dirtmeyes diptir. Fakat öz kefim deydir diptir. Öz nefislerini yokmacak bolsa bir direkt ayttıra diptir. Hiç kime hormatda koydurtmeyes. Näme dip men muňa ihtiram koymaly diýdir diptir. Mıdam da zeyrendir diptir. Hay mıdam menkide şeyli diýdir diptir. Ulukun haramları on dilinden halal diýdir diptir. Ulukun halal zatlarda haram bolajak bolsa şunu haram etmeli dip ağzyna aýtdyrdy. On halancıry çökpäs on diptir. Burnu ýelli adamlar var diptir. Rahatçak diptir. Olan öz şeytan bolugly bir burnu ýellendirip göberende näçe wagty bolýar diptir. Ene bir ikilenji diptir. Üç tüysli adam bir peygamberler olan ajysta aýtyp başarmady. İkilenjisi halan zettirýär diptir. Emma üçlenji فهو أشد الأصناف علينا. Bizim gyn görýänimiz şu diptir. Bir de hewre agyr gelýär üçlenji diptir. نقبل عليه حتى نفتنه ثم يتفرغ للتوبة فيفسد علينا كل ما أدركناه ثم نعود ثم يعود فلا نحن نيأس منه ولا ندرك حاجتنا منه فنحن في ذلك في عناء. Bir adam diptir. Bunu gijewiniz üstüne çörüňeşip bunu günah etdirýär diptir. Ohm günahdan soň bir halwata var ya, ey jahan Hudaý ýalňyşdym men bagşla diýe. Rahmetlemez hiç bolýar diptir. Bir ýene muňa çörüňeşýäs, ýene günah etdirýär diptir. Bir ýene bir azan eşdiýär, mescit görýär, Qur'an görýär, wagz eşdiýär, nasihat eşdiýär, ey jahan Hudaý men bagşla diýär diptir. Bir ýene mun günah etdirýär diptir. Bir ýene günah etdiýär, ýene de Hudaýa men bagşla diýär diptir. Bir de bundan naumit bolamazak diptir. Yönü maksadımıza da yetemezak, bir de ağır geliyen şu ölük diptir. Biz buna günah ettiriyat diptir. Hudaýyň rahmeti kan yeni Hudaýa men bagşla, meni gafiňdan ayırma dip dileýär diptir. Ey cemaat şodur şu mana gördüňler üstünden geçip barýas. Ay mena kan günah etdim Hudaýdan utanýan,
Hudaýdan utansaň şu towak girmeli. Şeytan waswas etýär-de sen Hudaýdan utan dip. Hudaýa men bagşla dip utansaň estağfirullah kärrä aýtmaly. Güne 77'ge jaý wa diýerleri hak gurrunda çon Nebi Ekrem aýdypdyr. Kime? Päli salym bidar günü wa günä etmedin. Ýöne ýalňyşya haýdyp bilenak bay wagt eşdiýär. Bir tofar oglanlar aýdýar-da aglyýas toga edip diye yeni ýalňyş şu günäni edýäsdiýär. Şeytana allanıp, şeytanı miňdişe allanıp da towasyn äpberamasyn. Allah diýmesin äpberamasyn. Estağfirullah diýmesin äpbermesin. Şudur şunu dünýeden ötükse kıyamatda adamların guruhundan girecektir. Ay ojura towan maskara etdiň molyaki diýse biri ol ýüreginde yalançylyk bolsa şeýle. Ýüreginde bidar güni we ýanqyýanak ýalvaryp Hudaýa men sakla men nip duran adam ol päli salym. Ol Allah'ın dosty. Ol çyn musulman adam. Ine ak gurrun açyklandy da. Ine niyeti salymlyk. Ine hamanyň ýanky gurrun aýdyn. İblis ayagyna kak gidipdir da we men ýalňşadym men bidiregi şetipdirin diýän bolsa ýo ol pälin ütgüdip barýar. Aýdypdyr fereşteleň ahynda girip şuňa jan inip ütgüse men şuň başyna ba diýipdir. Gözi päli harapda. Şu näme çykary bolmaly? O saňa näme şuň çykary bolmaly? Meger mesulmi? Meger sen soraljak bu şu barada? Sen özüň menen Hudaýyň arasynda urlamaly. Allah bilen araň nurly salim etmeli. Hudaý bilen sen öz araň dogrulamaly. Bu sen özüň soraljak. Ahirki gurrunde Hazreti Necaşi'den aýdyn, aham inşallah inniki hefte Hazreti Adam'ın gurrunun idini alıp gideriz. Hazreti Necaşi radıyallahu ta'ala anh ki onun cenazesini Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam okuyor. O da Mesihiymiş. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın naması varanna tahtından etek düşüp yerde oturup gözünü çekip okşap naman okudan padişah Efriqi, Etiyopili, Habeşeli Qaradoğullardan ve kıyamet mahşer meydanına Hazreti Bilal yanak yüzü ak bolup turacaklardan Allah'ın dostu Hazreti Necaşi bir gün bana bir hoş haber gelipdir. Erzişli, bahalı, gımmatlı egin maçlarda eginlemiş, geyilmiş. Teberrük okap vereyim. Dukhila ala Necaşi radiyallahu ta'ala an fi aqibi ni'metin ve aleyhi atlas ve huve mursil. Bahalı egin maçları geyili, tahtın üstüne oturan, yönü mübarek kellesini etek edip sallanıp oturanmış. Bir zada narahat yalı ol. فقال بعض القوم أيها الملك أولم تنبئنا عن قد سررت padişah deyipdirler hoştuğun bir de bellesene deyipdir hoş haber bilen geldik deyipdir padişah sana bir hoş haber bilen geldik bir keyipçilik bollu deydi bir böküşüp duran yanak bir zıngışıp duran yanak bir hoşluk taşına çıksın ne deyipdirler ol Allah'ın dostu deyipdir Mana haber geldi İsa peygamberden bir hadis var deyipdir. İsa peygamberin bir derman aydan sözü var deyipdir. Ki Allah tebarek ve taala İsa peygambere aydypdyr. Hemmemizlerden çüreyim da buyurdum. Ey bennem İza en'amtu aleyke ni'meten fastaqbilha bil istikana utimmuha aleyke. Ravahu İbn Abi Dunya. Ey bennem sana bir nigmat bersem şonu tekebbürlük bilen täbil alma deyipdir. Şonu millik bilen täbil alma deyipdir. Bu men öz gelmelisi bana bolmalysy şalakyım diýama deyipdir. Bizi bir keyfini öreýle dünýäň deyipdir o barnama girama deyipdir. Ey bennem sana bir nigmat bersem şonu heýwre ejizlik bilen, pespälçilik bilen, furutenlik bilen yüreğin Allah'ın huzuruna salıp da
Hudaýyň beren nygmaty daby diýip täbil al, nygmaty uzak bererin kıyamadyňa da zereri bolmaz diýipdir. Şol gelen mübarek derman söze amal etdigim bolsun diýip Allah Zülcelal'ın azamaty ýadyma düşüp Hudaý bir nygmaty berendir diýip tekebbürlik bolagamasyn diýip we beýliki tewrewimdäkilere ders bolsun diýip kelläme etek sallap duranym şondan çüreyim diýipdir. Pesperçilik köködeýinip bir däde, bir ene, bir öýüň olakany, bir jawan oglan, bu her kimke bolsun. Allah bir nygmat berenne, yani näme? Bugürün bu mahala näme repti wa? Kamil şuuruna reptli. Eline nygmat gelenne wagt päliň üýtgamasyn diýdi. Eline bir kudret gelenne, zor gelenne, pul gelenne, ya her bir zat gelsin. Ha, inni men nowan diýip de niýetiň üýtgedama diýdi. İçindäki odal aýlap berenje arasalygyň üýtgedama diýdi. Allah'ın gafsyly Allah Zülcelal'ın gafsyny ýykylşyny arttyrsaň arttyr, kemeltme diýdi. Yaradan eýamiz Hudaý Taala ýaşaýyşyňyzy nur imandan dolu etsin. Nur imanna ýaşap, nuri iman menen dünýeden ötüp, nuri iman menen mahşer meýdanyna ýürmek içerliňiz bilen nasip etsin. Bir alhamd kul huvallah okyp ötelleň ruhuny bagş edip ilgun watanymyza musulmanlara dua edeýin. Piraga ilahi amin. Hatme Kur'an-ı Kerimler, kan salavatlar, suralar, mübarek suralar okulypdyr, marizlar we muşkilimiz we diýipdirler. Mübarek jelesede kan musafir adamlar oti hemmemize dua edin. İlgun watanymyz musulmanlara ilahi amin. Amallyk bolsun jan Hudaý. Parahatçylyk bolsun, mehabbet ýörüýsün. Pesperçilik ýörüýsün, millik ýörüýmesin jan Hudaý. Birige süýji bolup, mehabbetli bolup, ihtiram goýmak ýörüýsün. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya sultanal alamin. Amin ya mujibad da'awat. Amin jan Hudaý. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya zal arşil azim. Amin ya mujibad da'awat bi rahmetike ya erhamer. Barakallah. Yoldaşlarınızın da elinden tutun.